Waştada ýene bir beter bir bilmeli zadyň biri, zenan oglan-uşak ýaşap gelen wagtlarynda bir-birine baryna barlaşmaklyk gerek. Ýoguna-da ýoklaşmaklyk gerek. Iýerde, içerde, geýerde, zatda adamyň nagadar günüňşuk çykarýar, nä mygdar işleýär, şeý dälmi? Şoň bary bilen barlaşmaklyk ulakam bir kömek ýaşaýşa. Köplenç şu wagt hanybadalarda biz Ahun molla bolsaň kepgiriň arasyna bir salýarlar-da beýdip şeýdip. Şu arada şu bar bilen barlaşmany görseň mana adamsyny bergä salypdyrlar. Soram o-da işlejek diýip baryp o Tehrana gidipdir, Türkiýä gidipdir, bergili bolupdyr-da. Ýok gerekýä ýerden. Osam gelip näçe aý bäri bular juda ýaşap gezip ýörler. Bu tada bu narahat, o tada o narahat. O mundan juda, bu ondan juda. Şu suratynda ulakam bir narahatçylyga sebäp bolup, çebesa bagyşlaň ha. Ýöne belanysbet çebesa şu forum bir biderek ýagdaýlara düşýär hanabadara bilýäňmi? Ýok-da, dört-bäş aý ýok. O tada biderek ýagdaýa düşýär, erkek adam bu tada biderek ýagdaýa düşýär. Şu zatlaryň öňüne geçjek bolsak näme bolýar? Şo zatlar ýaňky aýdan zatlarymyzy baryň bilen barlaşyp-da şu suratda inşallah bir-biriňe arka durmak gerek inşallah taala.